Hanjana kaç? Alli alli allayip Balladamdan yalayip Seni berin Allah'tan Uzak yaşın dileyip Alli alli ar Her elinden ar olsun Gapdan girip çykanda Düşman gözü kör olsun. Baksın. He? Böyle böyle. Tamam, bir manat ver. Meşte bekle. Dedeme pul verdi istiyorum. Allah bol häwes. Dedim gel yasam. Böyle. Dayaman kaldı, et aldı. Kimin yerine daha değil? Mübarek, mübarek. Mübarek. Bol bol bol. Selim Eceke, sen hudule men baryan bol. Men yurdu bak aytıp baryan bol. Bol bol bol. Ýatsa ýatasy gelýä, ýatsa ukysy gelýä. Hä? Barýan, barýan.